Türkmenistan'ın Ulumlar Akademiýasynyň Magtumulat Nagdil we Edebiyat Institutunyň aspiranty Akmaral Sabirova. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyny ýurdumyzda edebiýatymyzy, medeniýetimizi, sunugutymyzy östürmeklige ulun süýerliýär. Türkmen edebiýatyna, taryhyna uly ýygy galdyran beýik söz zatlarymyzyň, şahsiýetlerimizin, alymlarymyzyň, akyldarlarymyzyň döreçiligi ýygy dörli öwrenilýär. Hormatly prezidentimiziň alymlary, söz zatlaryna goýan sarpasy juda uly. Hormatly prezidentimiziň halkymyza ýygy ýetirýän ilmi we çeper eserleri biziň üçin uly bir gollaw bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi adly ikinji kitabynyň hem elimize gelip gowuşmaklygy biziň üçin bir ullakan, gowunçly waka boldy. Bu Türkmen alymlaryna, edebiýat söýüjilerine, taryh bilen gyzyklanýan adamlar üçin uly bir gollanma bolup durýar. Taby okap görenmezde Türkmeniň taryhyna degisli, onuň edebiýatyna, geçmişine, Türkmen durmuşyna degisli, şeýlekem şol mukaddes ýerlerde ýaşap geçen, dünýä belli bolan, günnägerde ilm üçin belli bolan Türkmen alymlarynyň, akyldarlarynyň, söz zatlarynyň durmuşy, olaryň ýazan eserleri, Türkmen ilmine goşandy barada. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi adly ikinji kitabyna bir näçe gyzykly maglumatlar berilýär. Bu maglumatlar okanymyzda Türkmeniň taryhyna, edebiýatynyň şeýle bir nähil belent derejelere ýetenliklerine ýeni döwürgedek buýsanýarsyň. Mundaky maglumatlar her bir okuyjyny öz erkine goýmaýa, ony ulu gyzyklanma gurşap alýar. Hormatly prezidentimiziň döreçilikde, ilmde özüniň hem ýaş alymlary, edebiýat söýüjileri görelli bolmaklygy, biziň hem bu eserlerden täze maglumatlary ýetmekligimize getirýär. Hormatly prezidentimiziň tagallalary bilen biziň Türkmen şahirlerimiz, akyldarlarymyzyň, alymlarymyzyň edebi mirasy şuňdan öwrenilýär. Şeýle ýazgy şahirlerimizin biri edebi mirasy, çeper döreçiligi halk arasynda giňden okulýan, çuňur öwrenilýän şahirimiz Türkmenistanyň halk ýazgysy Magtumulat Nagdy döwlet baýragynyň eýesi Kerim Gurbanepes 1929-njy ýylda Ahyl welaýatynyň Gökdepe tarabynyň ýylygyny obasyna dünýä ýenýär. Şahir kizikliginden başlap özüniň okumagy bolan höwesi bilen tapawutlanyp başlaýar. Onu kakasy Gurbanepes ağa öz owlaryna ýerleşýän 7 ýyllyk mektebe okuw berýär. Eýem şu taýda hat sowatyn öwrenip başlanandan soňra döreçilik bilen meşgullanmaklyga başlaýar. Ilkinji goşgasy 10 ýaşyndaky Etrap gazetini nesir edilýär. Bu da şahiriň döreçilige bolan islegini hasda güýçlendirýär. Bundan soň Kerim Gurbanepes ýaşajyk şahir özüniň döreçiligini dowam etdirýär. Onuň ilkinji goşgulary şol döwürki Madam Tayyar gazetini, ýaşlaryň gazeti, Höýgül gazeti bolan ýaş kommunist gazetini we beýleki gazetlerde de kim nesir edilip öwresini giňeldip başlaýar. Ýaş şahiriň ýaşlyk ýetginjeklik döwürleri, kynçylykly döwürlere gabat gelýär. 1942-nji ýylda, ýagny şol döwürki uruş ýyllaryny onuň kakasy Gurbanepes ağa aradan çykýar. Bu bolsa maşgalanyň eklençi ýagdaýyny bir näme kynlaşdyrýar. Şonuň üçin olar öz hostarlarynyň ýanyna Ahyl welaýatynyň tejen etrabyna göçýärler. Şol ýerlerde şahir durmuşyň kynçylyklaryna seretmeden özüniň ýene-de döreçiligini dowam edýär. Ödeme. 13 miya 14 ýaşa çepek giyip ýyle çykdyň. Galamyňy duwla taşlap, çep kulakly pile çykdyň. Ataň ölli, toglanmadyň, meňürmediň, togalanmadyň, ýa-da juda oglanmadyň, ne sebäpden beýle çykdyň. Ağa ýetdi, ata ölli, gelermikäň hülli, ýöne seniň bagtyň gelli, eneň bilen ýola çykdyň. Kabul etdi agras dejen, bugdaýlary qoňras dejen, burugsa dejen, bir ot gözläp beýle çykdym. Alym dejen oda derek, berdi ot dek bugdaýarok, dawanlaryň darak, tagdan orduň sola çykdyň,
yer yüzüni buğday edip, derdestesin boğdak edip, boğdağını baydak edip, yeňiş üçin yola çykdyň. Gazdyň gazy, syzdym goşgy, ýetir etdi gyzlyň ışgy, gaýsyn görseň şol hem ýagşy, bir täsinje owlajykdyň. Mäledin sen, birin hasam haladyň sen, barmy pulun haladyň sen, ýokdy, derrew nola çykdyň. Başka söýgüň ýykdy allap, böküp turdyň, bolluň saldat, gaýdyp geldiň, dostlaň gollap, bir gözleri dowla çekdiň. Tapak berdi alim hattat, öýüň kitap, ýükün kitap, günnüz ýanyp giýje tütäp, şahir bolluň, molla çykdyň. Ýyllar saňa diýdi şahir, arda känni adyň zahir. Diri wagtyň bolma pahir, çyksaň lowlap ile çykkan, şahirlik bir jaňly kerwen. Ýolda diňlen, öýde diňlen, diňlenmeseň ýene derrew şep kulakly pile çykkan. Ya Sahir 1949-njy 50-nji ýyllar aralygyny özüniň watanyň öňündäki gulluk borjyny berjäi edýär. Heni şol gullukda gezip ýörkäde özüniň dörejiligini hiç wagt ýanyna goýmaýar. 1951-nji ýylda ilkinji goşgular ýygyndysy Güýjümiň gözbaşy ady bilen nesir edilýär. Kerim Urbanipesiň goşgularyny okan edebiýat söýjiler, edebiýatyň muşdaklary, onun sığırlarına bolan söýgüsi kem artýar. Sahiriň okuyjysynyň sany gün-günden köpelýär. Onun goşgulary we poemalar ýygyndysy seýlehem bir näçe poemalary halkyň uly söýgüsini gazanýar. Sahirdiň bir dörejilik bilen meşgullanman, özü hem has köp okuyan, okumuş adam bolupdyr da. Onun diňe bir türkmen edebiýatynyň eserlerini diňe bir türkmen ýazgy sahirlerini, dünýäniň beýleki, dünýä edebiýatynyň meşhur bolan ýazgy sahirleriň eserlerini, Gogol'un, Pushkin'in, dünýä belli sahirleriň eserlerini kapdyrsylyk hem Tom Sawyer'ın başdan geçirenleri, Don Buo'nun ogly ýaly Daşaröld edebiýatynyň eserlerini hem ine çağalykda wagty okapdyr. Maktumoly Pragynyň sygyrlaryny ýatdan aýdyp bermekligi bilen ýa sahir çağa ony ýöreti eli bilen gösterýär. Munyň özü hem onuň dörejiligini uly iterge berýär. Türkmen nusgawy edebiýatynyň görnekli wekili Maktumoly Pragynyň eserlerini öwrenmekligi, türkmen ýazgy şahirleriň eserlerini öwrenmekligi seýlekim dünýä edebiýatynyň eserlerini ýygydyr öwrenmekligi, munyň dörejilik dünýäsini hasda giňeldiýär. Seýlede şahiriň dünýä edebiýatynyň türlü görnekli wekilleri bilen dostlaşmaklygy, Resul Gamzatow bilen, Çingiz Aýtmatow bilen ýygydyrly dostlukly aragatny saklamaklygy dörejilik dünýäsiniň öwrüsini hasda giňeldiýär. Seýlelikde Kerim Urbanipesiň bir özüniň çeper dörejiligi bilen meşgullanman, ol hem terjimeçilik bilen hem meşgullanyp başlaýar. Özüne ýakyn hasaplan eserlerini terjime edip halk köpçiligine türkmen ene dilimizde ýetirmekligi türkmen edebiýatyna goşan uly goşantylarynyň biridir. Kerim Urbanipesiň özüniň bir näçe türkmen edebiýatynyň görnekli wekilleriniň, seýlekem dünýä edebiýatynyň görnekli wekilleriniň eserlerini öwrenip olardan nusga alýaly, şahiriň özüni halipa hasaplap eserlerini öwrenip ondan nusga alan dörejilik isgärlerimiziň sany hem kän. Olar diňe bir okuyjylar köpçiligi del, dörejilik isgärler hem Kerim şahiriň eserlerini ýygydyr öwrenip onuň dörejilik aýratynlygyny, onuň eserleriniň çuňur mazmunyny, felsepesini, goşgu düzüş aýratynlyklaryny öwrenip ondan nusga görelýärler. Şahiriň eserleri öz döwründe de hormatly prezidentimiň edebiýatymyzy ösdürmeklige berýän ul ünsi netijesinde gaýtadan nesir edilip halk köpçiligine ýetirýär. Şahiriň eserleriniň çuňur mazmunlygy, diliniň sadydan ýeňilligi,
ähli okuyja gaýsy ulgamny işleýänligini seretmezden ähli kişi düşnükli bolan çuňur mazmunlylygy, onuň eserleriniň öňe sürýän pikirleriniň milliligi halky okuyjylar köpçiligini özüne çekýän. Şahyryň eserleriniň şunun ýaly halk köpçiligi tarapyndan söýlebe golmaklygy, onuň diňe bir kitaplarda ýa-da ýazgylarynyň dinlenmekligi bilen çäklenilmeýär. Bir näçe türkmen kompozitorlary şahyrymyzyň bir söýlebe golýan şygyrlaryna saz ýazdylar. Ol hem şol döwürde teleýaýlymlarymyzda, radioda ýanglanyp halk arasynda uly isleg bilen dinlenýän aýdymlaryň biri. Olardan hemmemiziň bilişimiz ýaly Gumly gelin ýa-da Altyň biri ýaly aýdymlary bütün halk köpçiligi ýatdan bilýär. sahada altın alına, bir sahada altın alına, minge durun altızoru. İşten gelip alsam alına, kuyunun su çekip gitti. Aklım aldı, aldı, gel bakıcı, deri, yüreğimden sonum beri, ıskatasını yakıp gitti. Akıp gitti. Ya anladım dinlemedi. Ayıptı kelimi dinlemedi. Gözüm kasım kakıp gitti. Ya da onu yanır var mı? Hep bir vermeyin dar var mı? Ya benimle ağır var mı? Yüreğim mi yakıp gitti? Bugün köpüp gitti.
ömrüme pent. Şahirliğin çyn bolýan bolsa, sönüp yanıp, yine sönüp yanıp git. İnsanlyk ýargydyň çoň bolýan bolsa, gara ýere çümüp git. Hem akıl ver, hem iliňden akıl al, kitapdan del, gara ýerden akıl al, alan zadyň demiň bilen ýakyp al, soň ýene-de ýeriň süýdün emip git. Dağ ýoluny, çöl ýoluny belet bol, dağ ýoluny çataçmayan polat bol, çöl ýoluny tirkeş bulut bol, teşne görseň dodagyny damyp git. Yol agyrdyr, müň ýanylar öçüler, bagtly ýollar, kıyınlyk bilen geçiler, ýeliğine şaglap gitdi geçiler, sen öküzdek ýeli garşy aňyp git. Bagt paýlansa, 3 baýlyk ilki al, algap baryp, saglyk bilen erki al, ýany bilen çuwal gülki al, soň tapylar, galan zada zaňyp git. Dost paýlansa, eber diýip gyssanma, alaňdan soň gysgaltma hem gysgalma, dilegesse, gözleriň hem gysganma, birin merde, biri bilen oňup git. Ha çaryk gey, ha çokoy gey, telpek gey, farky ýokdur, geyseň bolar erkekdi, ýöne göle şyppallama çepekdi, aýny gonyşly ädik ýaly doňup git. Sorasaň aýdaýyn, kıyamet nedir? Erkekler ownasa, kıyamet şodur. Her başy telpekle, goýmagyn kadar 5 telpegi bir kıyıňaja daňyp git. Gödelligi, sor bagyňa öýkönme, söýülseň söý, söýülmeseň süýkünme, söýgü hem goşgudyr, kişe öýkünme, öz möhriňi, öz ködüň goýup git. Yeňip ýaşa, ahyrdaýyň, başdaýyň, tomusdaýyň, ýazda güýzde gysdaýyň, süýgüňdeýiň, gaýgyňdeýiň, işdeýiň. Bir ogullan yeňirip hem yeňip git. Yeňsin ogluň, dil bilen näl iş bilen, sen käwere, has ýiträk huş bilen, ayak dälle, parasatly baş bilen, yeňse ogul, gözüň rahat ýumyp git. Gözüm türtüp, merhum enen alnyna bir ağlatdym. Inni beri ağlama, öz balaňy eliň bilen jaýlama, nobatyny mele ýere sömüp git. Dünýä gelmegiňde nobat ýagşy, ýene ölmegiňde nobat ýagşy, mendiňe bir zatda nobata garşy, dosyny üstlän çağın gonyp git. Başarsan köplüğün içine garış, tanıştan dost tutun, ýatlardan tanış, Jiguliň içinden gözleme durmuş, köplük bilen avtobusa minip git. Köpelsin öýüňde ýürekdeş mihman, ýary işi bolsun, ýarysy daýhan, elbetde alymym, şahirim hükman, üýşüp çaşyp, çar tarapy eňip git. Şeýle dostlar bilen getdiň bir sellim, ýetirsiň iň uly matlaba çenlim, gadamyň giýiňden ur, entekler ellim, pol öňdeli, ýaşakyna damyp git. Haly wagtyň meňdemegin kilimi, bir wagtyň gyssanmagyn ölümi, öçen wagtyň öýkünmegin çilimi, içi közli ojar ýaly sönüp git. Ýene bir söz, magtanmak del, öwüt del, mazarıma daş oturtmak sargyt del, mele ýeriň astyna da daşgyt del, bakylyk şol daşlara siňip git.
Kerim Urbanipesov 38 ýaşyndaky Türkmenistanyň halk ýazgysy diýilen adamy nasip boldy. Ol diňe bir döreçilik işilen meşgullanman, ýurdumyzda dürli jemgyýetçilik işlerinde de, dürli wezifelerde işledi, dürli jurnallara ýol başçylyk etdi. Şeýlekem özüniň şagirdleri bilen özüniň eserlerini söýýän ýaşlar, ýaş döreçilik işgärleri bilen hem olara halipalyk etmekde, uly dostlukly, mähirli gatnaşyk saklamakda da uly işleri bitirýär. Olardan gerekli maslahatlaryny gysganmaýar. Şahir hakyndaky onuň döwürdeşleri, gowy ýatlamalar aýdýarlar. Ol hakynda dürli ýazgylar, şahir bilen işleşmek, onuň bilen dostlukly gatnaşmaklyk baradaky ýatlamalaryň ýazgylary biziň okuýjylarymyz tanışdyrlar. Şahirin eserleri diňe bir türkmen halkyna däl, eýsem ol dünýäniň dürli ýerlerine söýlep okulýar. Onuň rus diline, latin diline, kazak diline, ukrain diline. Kerim Urbanipesov özüniň epik eserlerini, poemalaryny türkmen durmuşynyň bir özgörçli çepir ensiklopediýasy hasap edýän eken. Munyň öz hakykatdan hem şahirin şol poemalaryny okanyňda hasy göz ýetirmeklik bolýardy. Şol aýal bagşy poemasy biziň hemmämize bellidir. Şol poemany okan wagtyny 19-njy asyrdan öňki hem şol döwrüň durmuşyny, türkmen ýaşaýyşyny, olaryň dünýä garaýyşyny, duygu düşünjelerini açyk aýdyn görmeklik bolýar. Onuň şol aýal bagşy eserleri saz tunugatyna bolan söýgüsi, saz diýilýän gudratly güýjüň öňüne hiç bir bökdençlik edip bilmejekligini, sazyň şeýle bir gudratly zatlygyny, bolsa-da türkmen halk sazlarynyň has bir ýürege ýakynlygyny beýan edýän türkmeniň milli sazynyň, dugtarynyň belentligini has da ýokary derejäge galdyrýan şeýle bir eseri türkmen halky has da uly söýgü bilen kabul edipdir. Ine şol döwürdäki ýanky şahiriň diýişýäli, ol öz döwrüniň wakalaryny, şonuň türkmen durmuşyny has da aýdyn suratlandyrýar. Soňra şahiriň uruş döwürlerindäki türkmen durmuşyny beýan edýän Gumdan tapylan ýürek ýa-da Ajy günler, Süýji günler eserlerini görýän bolyn, bu taýda söýgü esasy ugur bolup gidýän bolsa, şo döwürki türkmen durmuşy, olaryň gören kynçylyklary, uruşyň halkyň başyna salan kynçylykly günleri, onuň getiren betbagtçylyklary, bir näçe çağalaryň, gelinleriň, eneleriň, atalaryň döken göz ýaşlary, hemde merdanalyk bilen çekişleri, kynçylygyň öňüne müzdermeýişleri, olaryň şeýle bir türkmen halkynyň beýikligini, mertlik bilen her bir kynçylykdan baş alyp çykyp bilişlerini, namuslygyny, ýar ojagyny, wepalygyny suratlandyrýan şeýle bir gymmatly eser bolup durýar. Şonda Gumdan tapylan ýürek eserine de ýaş ýigidiň, ýaş gyýdyň özleriniň söýgüsi, söýgüýüniň päkligini gorap saklaýyşlary, türkmeniň ary, namusy, olaryň duygu düşünjesi baradaky pikirler hem okuýjyny öz erkine goýmaýar. Bu eýem ýanky diýişimiz ýaly şahiriň öz aýdyşy ýaly hakykatdan hem türkmen durmuşynyň taryhyny açyp görkezýän şahiriň eserlerini ýerläp göreninde onuň her bir döwrüni suratlandyrýan eserleri bar. Şahiriň eserleri şol türkmen durmuşynyň taryhyny, onuň geçmişini, medeniýetini, özgürlüklerini, edim alymlaryny, halkyň birek bilen gatnaşygyny suratlandyrýar. Munyň özü şahiriň eserleriniň many, mazmun taýdanyň köp taraplylygyny görkezýär. Durmuşyň ähli urlarynyň höwetçän şygyrlary, zähmet hakda, söýgü hakda, watançylyk hakda, ene hakda, dostluk hakda, halallyk hakda, umman sanasaň sogaby kendilerini. Kerim Urbanipesow'ň şahiriň durmuşda ýüzlenmedik temasy ýok. Her bir temany beýan edenne, şygyr setirlerine salanna, şol dürdeneler bilen halkyň öz ýüreginden gopýan sözüň güýji bilen şeýle bir çeper beýan etmekligi başarýar. Bu da şahiriň özüniň kalamdaşlaryndan bir aýratynlygyny, öz borçlulygyny, manily, mazmunly eserlerini beýan ediş öz borçlulygy, aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Kerim şahir diňe bir öz döwrüne däl ýanky diýişim ýaly häzir hem söýlep okulýan şahirlerimizden biri. Onuň türkmen edebiýatyna üçmejek ýyl goýan eserleri
halkyň okuyjylary köpçiliginiň ünsüni özüne çekýär. Onuň edebiyatymyza goşan, uly goşandy. Şuna hem Türkmen halky tarapyndan, ýurdumyz tarapyndan uly bir hormata, söýgä münasip. Hormatly prezidentimiziň edebiyatymyza, sungatymyza, medeniýetimize goýan uly sarpasy, taýsy tagallasy netijesinde Türkmen edebiýatyna, Türkmen taryhyna, ilmyna, sungatyna, medeniýetine ýyzy goýan şahsiýetlerimiziň ilham seýligäkine Kerim Gurbanepesowň hem heykeliniň oturdulmaklygy, Türkmen okuyjylarynyň we beýleki dünýäniň dürli ýerlerinden gelen edebiyat müştaklarynyň bu heykellere göz düşene Kerim Şahyryň hem şolaryň içinde bolmaklygy bu şahyrymyza söz zatlaryna goýulan uly sarpanyň alamatydyr. Kerim Gurbanepesowyň söýgüli şahyrymyzyň eserler ýygyndylary ýygyderli nesir edilip hormatly prezidentimiň taýsy tagallasy netijesinde halk köpçiligine ýetirilýär. Inäş elimizdäki kitap hem 2018-nji ýylda täzeden nesir edilen Goýlanma Baýry adly kitaby. Şahyryň eserlerini okanyňy onuň bir ütgeşik felsefe pikirleri, dostluk barady, zähmet barady, durmuşda özüňi alyp barmaklyk barady, jemgyýetde öz ornuny tapmak barady, türlü felsefe pikirleri özüne çekýär. İslam mendiline ýetmegiň üçin näçe ajap ýollar bolsa dünýäde, şonça da azasman gitmegiň üçin öwrenip geçmeli, ýoda kän ýoda. Mendilleri uçup geçmegiň üçin näçe mümkinçilik bolsa howada, şonça da olary paýy piýada geçmek üçin derurluk bar dünýäde. Güller. Howlymyň içinde bir bölek ýeri gülekdim. Lowurdap açylly bary, birisi gyrmyzy, birisi gara, birisi mämişi, birisi sary. Şunu kapymyzdan geldi bir mehman. Gelini bär hem gözleri güllü, şol terede otýur gözlerini gyrpman, goýaky diýersiň bir suwsuz çölli, bütün ömür boýu zar bolup gülü, doldurýan ýalydy şonuň öwedin. Mehmanym terediýe giýje gözeli, mehmany terediýe giýje gözeli. Owadan gözlerini ertirden märi, aýryp bilmän otýur owadan tellin, goşu-goşmasa da süýs şahyr warly, bir pırtat sowaýsa gözlerini güllen, goýa güller göçüp etäýsek ýaly, bakýardy güllere gedek-gedegine, bakýardy nerkese, gyzyl piyony, bakýardy gergine giýje gözlerini. Men gülü de aşyk. Gülü söýýänliň özüne de aşyk. Hem gülü bakýan, hem mehmana bakýan, güller hakynda bir ajaýyp pikir aýdaral hökman. Edil diýişim ýaly. İşte de çayın, sözde de gül hakta ajap bir beydi. Munça ýeri zaýalap näçik pomodor ekeýsen bolmaýar. Goşgynyň nähili dogulşakdy. Goşgynyň nähili dogulşy hakda köp gedek, köp ýerde berdiler sowal. Goşgy hem çağandyr. Ýöne möhleti 9 ay, 9 gün, 9 sagat del. Käte onu 1 ýyl çaýkap gedersiň. Käte de 9 ýyl, käte de 10 ýyl. Bir öýde doglar, birisi ýolly. Käte gyz bolar, käte de gyz goşgular bägül ýaly näzikdir. Erkekleri goş şahydyk gödökdir. Berligi bolsun, bägülmi şahmy, jaýerini ikisi de gerekdir.
Hormatly prezidentimiziň söz saatlarymyza ýa-da şahylarynyň eserleri olaryň dörejiligini çuňur öwrenmeklik, ýaş nesillerimizi watansöýçilik, millilik ruhuny terbiýelemeklikde, türkmen edim gylymlaryny öğretmeklikde uly ähmiýeti eýedir. Biziň şeýle söz saatlarymyzyň geçmiş edebiýatymyzyň belli görnükli wekilleriniň, alim şahylarymyzyň dörejiligini öwrenmeklikde edýän taýsa tagallasy üçin hormatly prezidentimiziň goýjany sag bolsun, tutýan il halk bähbitli işleri rowaj alsyn.